Musurman doganlar, Allahyň myhmanlary, daşdan ýakyndan boýnumyza parz bolan jumga namazyny uly jemagat bilen okap, köpräk sogap alaly diýen niýetde gelipdiris. Allatagala her bir äden ädimimize uly-uly derejeleri berip, beýleki ädimlerimiz bilen Allatagala günalarymyzy bagyşlasyn. Şu okalan Kuranyň hormatyna Ýurdumyzy beladan beterden görüner görmez jemi äpet külpetinden Alla öz penasynda özi gorasyn. Ýaňy ýaşulynyň aýdyşy ýaly, muň ýaly eşretli bagtyýar durmuşda ýaşamaklygymyza sebäp bolup duran Prezidentimizem jany sag, başy dik bolsun. Diňe özüni däl, özüni ýakynlarynam, enesini, atasyny, bar töwerekindäki ýakynlarynam janyny sag etsin, başlaryny dik etsin. Hawa, näme dilegde gelen bolsak, ählimizi dilegimizi Allaň özi berip, nätsemka diýen sözi aýtdyrmagaý. Günalarymyzy Allatagala özi bagyşlap, sorap ýören zatlarymyzy Allaň özi bersin. Hop, Bismillahirrahmanirrahim. Ine müdiriýetden gelen wagzyny yzyny okarys inşallah. Huda buýursa. Iman barada aýtyp durduk. Allatagalaga iman diýen ýere gelip galdyk. Allaha iman etmek. Alla iman etmekligiň içine, Alla Tagalaga iman etmekligiň içine, Onuň barlygyna, birligine, ýaradan, ýaşatýan, rysgal berýän we ekläp ulaldýan Diňe Alladykyna, Ondan başga ybadat edere degjek hiç bir Taňrynyň we magbudyň ýoklugyna, Onuň ähli kämil sypatlara laýyklygyna we nuksan sypatlardan, kemislerden, päkdigine iman etmek girýändir. Allaha iman şu şu zatlaryň hemmesi bilen bile. Biziň Alla iman etmegimiz üçin Ony tanamagymyz gerek. Biz Ony diňe atlarynyň we sypatlarynyň üsti bilen tanap bileris. Allatagalanyň bäş görnüş sypaty bardyr. Şolaryň birinjisi zaty sypatlary. Allatagalanyň alty sany zaty sypaty bardyr. Birinjisi wujud. Ýagny başgaça aýdanda wajibul wujud hem diýen ekenler. Allatagala bardyr. Onuň ýok bolmaklygy mümkin däldir. Allatagala bardyr. Her bir zatdan belli. Allanyň barlygy her bir zatdan belli. Näme diýsek gaňa? Meselem biz baryp görmedik bir ýurdumyza, ýöne eşidip ýören bolsak baryp görmedik. Meselem, men Amerikaya baryp görmedim ýa. Amerikany ýok diýseň, men şo bilen çekeleşýän. Ha, nätdiň muny? Bar ahyr Amerika ahyr diýip. Ha, prezidentinem tanaýan men diýip. Hä? Men bolmasa baryp görmedim şoňa. Ana, Allah Taala bir balyk, balyk çagasyny aýlap ýör diýe. Bir balyk çagasyny aýlap ýör diýe. Indi balyk aýlap ýörende köşede aýlamaýar, ha, düşünikli ahyr, ha? Çagasyny aýlap ýör, ine o gelýärler bizi iýerler, ine bular bizi iýes, beri bukunmaly, etmeli, beýtmeli düşündirip ýör diýýär, hemme zady. Çagasy sorady, ene ene suw nirede diýip aýtdy diýýär. Suwy görkez diýipdir. Ene ene suw görkez diýip. Düşünikli ahyr, ha? Olsa enesi näme diýjegini bilmän, oglum diýipdir, suwdan başga bir zady görkez, men sana suw görkezeýin diýipdir. Suwdan başga bir zady görkez, men sana suw görkezeýin diýip. Allah Taala wajibül wujud hemme zat Allah Taalanyň barlygyna, birligine delil. Wajibül wujud, onuň ýok bolmaklygy mümkin däl. Bar. Kydem ikinji sypaty, zaty sypatlarynyň ikinji sypaty. Allah Taala gadymdyr, başlangyjy ýok. O. Her bir zady başlangyjy bar. Plan wagtdan Allah Taala nemeni ýaratdy? Plan wagtdan Allah Taala nemeni ýaratdy? Allah Taala kydem gadym. Başlangyç ýok onuň. Pylan wagtdan başlady diýsek, günäkär bolýas. Dinden çyk gidýäs. Baka. Allah Teala bakydyr, soňy ýokdur. Munuň hakynda Kuranda köp nemeler bar. Hemme zat panydyr, geçjekdir, diňe ol galjakdyr diýip, he? O. Hatda Azrail aleyhisselam hemmeniň janyny aljak. Hemmeniň janyny aljak, hiç kim kalmady soň. Soň özüne buýruk boljak. Özüňem janyňy özüň al diýip. Ezrail aleyhisselam özüniň janyny özi käbir riwaýatlarda gözünden alýar diýipdir, gözünden janyny çykarýar diýipdir, özüni janyny özi. Şu dereje ajylygyny bilip Eý Huda, bu jan almak şu dereje jan bermek şu dereje ajy bolandygyny bilenimde men bu işe el urmazym diýip aýdýar diýýär. Hemmeden soňa galjak hem Allaň özi. Wahdaniýet. Allah Taalanyň dördünji sypaty. Zaty sypatlaryndan Allah Taala ýeke-täkdir, deňi taýy ýokdur. Düşünikli ahyr. Allah Taala ýeke-täk, deňi taýy ýok. Leýse kemislihi şeý'un fil arzi we la fis sema. Ne ýer, ne asman, ne izindäkiler bilen düşündirýär. Muhalifetun Anil hawadis Bäşinjisi, Allatagala özüniň ýaradan barlyklarynyň hiç birine meňzeýän däldir. Ol ähli barlyklardan tapawutlydyr. Hiç bir zata meňzetip bolmaz. Kimde-kim meňzetse, neuzubillah, Hudaý saklagy dinden çykyp gidýär. Ýaradan zatlarynyň hiç birine ýaradylan zat ýok. Ýaradylan zatyň hemmesi, ýaradylan zatlaryň hemmesi her haýsy başga-başga sypatlara eýe, görnüşe eýe. Ýaradylmadyk zadyň özi ýok. Hemme zat ýaradylan, ana, hiç birine Allatagala meňzänok. Altynjysy, Kyýam bi nefsihi, Allatagalanyň barlygy özündendir, başga biri tarapyndan ýaradylan däldir. Ana şu bilen zaty sypatlary gutardy. Ana ikinjisi subuty sypatlary, Allatagalanyň subuty sypatlary sekiz sanydyr. Haýat. Düşündirip bilmedik ýerlerimi, düşündirip bilmedik ýerlerimi bir kömek edersiňiz belki. Nemeden jumadan soň galyp şu ýerini oňarmadyň ýöne şu ýerini bir nemet goýbermäýmeli diýip maslahatam berip durmaly. Hiç bir adam, hiç bir adam hemme zady bilip bilmez. Hiç bir adam hemme zady bilip bilmez. Hemme adam hemme zady bilip biler. Many çykdymy? Hemme adam, bir adam ony bilse, bir adam muny bilse, ana şeýdip hemme adam hemme zady bilip biler, ýöne bir adam hemme zady bilip bilmez. Şonuň üçin haýyş kemisim bolsa, jumadan soň bärde aýtsaňyz şermende bolmaýyn-da, jumadan soň şöyle oňarmadyň ýöne diýip Haýat, birinjisi. Allatagala diridir, ýaşaýandyr. Ikinjisi ylym. Allatagala ähli zatdan habardardyr. Hemme zady bilýändir. Allatagala Tabarak suresinde bar, garaňky gijede Garaňky, gara öýüň içindäki gara daşyň üstündäki gara garynjaň basan aýagynyň sesinem eşidip dur, habaram bar haýsy tarapdan gelýär, haýsy tarapa gidip barýar. Hop. Garaňky gije gara öýüň içinde gara daşyň üstündäki garynjaň haýsy tarapdan gelip, haýsy tarapa gidip barýar. Özem gara garynja o. O bir zat ýakmasaň mikroskop bilenem görüp bolmajak ony. Hemme zatdan habardar. Ediljek, edilen, üstünde niýetlenip duran Semi Allah Taala eşidijir, ýa garynjaň basan aýagyny yzyny eşidýär. Yzyny, sesini eşidýär. Basar. Allah Taala uly kişi, ähli zady görýändir. Ähli zady görýändir. Irada, bäşinjisi, bir zadyň amala aşmagyny islemek diýmekdir. Allatagala amala aşmasyny islän zadyna diňe bol diýmegi ýeterliklidir. Şol bada amala aşýandyr. Allatagala bol diýdi, iki harp ulanýar. Allatagala bejeriýip oturmaýar. Allatagala iki harp ulanýar. Kun diýýär. Feýekunu boluberýär Ýasin suresinde. Kün. Ibtida mekünem benami huda ez du harf aferid arzu sama. Allah Taala iki harpdan ez du harf, iki harpdan hemmesini ýaratdy goýdy. Kün diýdi bolany şu kaf bilen nun. Ýaratdy goýdy. Hop. O 6 günde ýaratdy diýip nemele bar diýenlere indiki sapar düşündireris. Gudrat, altynjysy, Allah Tagalanyň ähli zada güýji ýetýändir. Allahyň güýji ýetmeýän zady ýok. Allah Tagala hemme zady edýär, ýöne öz wagty-wagty bilen. Kelam, sözlemek diýmekdir. Allah Tagala pygamberleri bilen wahyň üsti bilen sözleşendir. Ana, ýaňy eşitmek diýdik. Allaň eşitmekligi biziň ýaly gulak bilen däl. Görmek diýdik, biziň ýaly göz bilen däl. Ine, indi neme ösüp barýar, tehnikamyz ösüp dur, ha? Gözi ýok, görüp duran nemele bar, näme diýýär, kamera görýär, gözi ýok, kamera görüp dur. Gulaky ýok, nemele eşidýär gepiň ýazdyrýan nemele bar. Ha, gulaky ýok, eşidip dur, ha, gepläp dur. Maýtofonyň, telewizoriň dili ýok. Hiç ýerinde dili ýok, gepläp dur. Hiç bir zata meňzänok Allah Tagalany eşitmekligi, görmekligi, geplemekligi. Tekwin sekizinjisi bar etmek, ýaratmak diýmekdir. Ähli zady ýokdan bar eden Allah Tagaladyr. Ana, anyk sap sypatlaryny inşallah indiki sapar okarys Huda buýursa. Hop. Ýa, ýaňy aýdyşymyz ýaly Allah Tagalany biz diňe eşitmeklik bilen Diňe eşitmeklik bilen bilýäs Allah Tagalany Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň üsti bilen geçen pygamberleriň Pygamberimiz sahabalara aýtyp gideninden sahabalar öwliýalara aýtyp gideninden şoň üsti bilen bilýäs Allah Tagalany. Ana. Bu barada Isa aleýhissalam Isa aleýhis özüniň hawarilerine aýtyp giden Bir hekaýaty hawarilerini, Isa aleýhissalamyň hawarileri, hawari diýenem bir pygamberimiziň sahabasyna meňzeş ýanyndaky ýoldaşlary. Indi men muny okap berjek, ýalňyşmaýyn diýip, ýalňyşmaýyn diýip. Şonuň ýaly rowaýat bar diýýär. Bir göwreli enäniň garnynda Iki çaganyň ruhy biri-biri bilen gepleşýär. Bu do ene diýdi, dogry gelip gidenine. O enelerimizi, uýalarymyzy, gyzlarymyzam gutlap goýmaly. Diňe men däl, hemmemizem o ýylda bir gün gutlamak kän bize dogry gelenok. Ýylda bir ýylda bir gün gutlap goýup, Ýylda 365 gün gutlamaly olary. Hawa. Bir daýaw, daýaw erkek, daýaw erkek harpy uly harp bilen daýaw erkek günde heleýine gygyrýan eken-de. Öýde otyň etýäni işiň ýok sen ahyr. Şondan hem neme etmändirsiň aňyry bäri diýip. Bir gün işden gelse, öý çozup ýatyr diýip hemme zat aňyrda geýimlemeý zatmy gap-gaşyk ýuwulmadyk hemme zat çozup ýatyr diýip aý-woý. Näme boldy bu? Jyn girdim bäri näme boldy diýse, her gün işden gelende aýdýaň, etýäň, etjek işiň ýok diýip aýdýaň, şoňa bir günlük işimi görkezmäne goýdum diýipdir. Bir günlük işimi görkezmäne goýdum diýipdir saňa. Bu häli hemmesi däl diýipdir. Bu pahylandym ama şonusy üçin gutlaýmaly-da. Hı? Şonusy üçin gutlaýmaly-da. Şonsuz kä wagtda bu jorapam tap bilmän galýan. Ha. Hudaý Taala ine Kuranda Ibrahim, Nuh diýip Erkek adamyň adyna sura goýupdyr, aýallaram köňli galmasyn diýip Merýem diýibem bir sura at goýupdyr. Onuň üstem Kuranyň içinde hiç ýerde erkekler diýen sura ýok. Ýöne aýallar diýen sura bar. Nisa diýip. Ana, Allah Taalam näme etdigi bu? Ha, bularyň orny bar diýeni şo, bularyň orny bar. Diňe men erkek diýibermeli däl diýipdir-de. Bulana ornunda bir wagtymyz bolsa şu an arasyna sok goýbereýin. Bir pir e, bir oturyp bir çaýyň başynda e, keýwana keýwana seni işiň aňsat o diýipdir pahyr. Seni işiň aňsat öýde ýatýaň turýaň çörekiň öňüňde. Hawa. Biziňki gyn diýipdir. Ýa pir gündiz ýyldyz görýän eken. Gündiz, gündiz ýyldyz görýän eken-de. Ýyldyzlar gidip galmaýar gündiz ahyr. Gündizem bar ahyr o. Şeýle-de. Gündiz ýyldyz görýän eken-de. Hawa. Eý, bu zatlaram ýeňil zat däl diýipdir. Ýa pir pahyr özi bolanok bu zatlara sen eý bilim agyrdy bir gün ýadadym aňyry bäri diýen biziňkem aňsat däl diýipdir ýa pir. Ýa heleý aýdýamyşyn, Pirim diýipdir, bir açyk bizem goşantymyz bardyr bärde diýipdir. Estagfirullah, sen näme goşantyň nä, sen maňa hadys öwretdiňmi näme, tefsir öwretdiňmi näme, näme goşantyň bar seniň? E bilmen bir açyk goşantym bardyr menen diýipdir. E goýsana şuň ýaly samsyk gürrüňleri diýipdir. E bolýa diýip hiç zat diýmäni Her gün gap-gaşyklary ýedi gezekmi, üç gezekmi ýuwup, üstünden ýedi gezek örtüp, üstüni basdyryp zat edip ýören geýimlerinem ýuwup bolandan soň üstünden üç gezek akdyryp, neme etip ýören heleý assa ýuwaş kemelli ugrapdyr. Hawa. Öň üç-dört gezek ýuwýan bolsa, iki gezek, bir gezek käwagt ýuwmanam goýup, Hawa. Öň üç gezek, dört gezek üstünden suw akyzýan bolsa, bir kir gidýänçä edip neme edip goýup. Gündiz güni ýyldyz görýän pir, gündiz güni ýyldyz görýän pir, gündiz güni öňünden çykýan daşlary görmän, sünnükip, kakylyp, zordan ýörýän bolupdyr pahyr. Bir gün oturyp, ýa keýwana gel bäri otur diýipdir. Eý, durmuşam neme etip gitdi-ow, ýa men garradymmy ýa bir neme boldumy ýa bir kemese boldumy diýipdir. Keýwana aýdypdyr, pirim bizem bir goşantymyz bardy bärde diýipdir. Hä, diýipdir, senden ogşa diýipdir. Haýyş diýipdir, meni bagyşla senem goşantyň bar eken diýipdir. Öňki ýaly edäý muny diýipdir. Ýenem pahyr öňki ýaly neme edip başlapdyr, ýenem öz derejesine ýetip, gündiz ýyldyz görüp ugrapdyr. Şonuň üçin bularyň gadyryny ýetmeli. Hawa, men özüm diýibermeli däl. Hop, bismillahirrahmanirrahim. Isa aleyhisselam. Isa aleyhisselamyň nemesi, bir göwreli heleýiň eý Bara-bara erteki aýdyp başladymy diýmäň ýöne. Bara-bara erteki aýdyp başladymmy diýip. Hä? Göwreli aýalyň içinde ekiz iki çagaň ruhy, iki çagaň ruhy gepleşýän eken. Gepleşipdir. Indi bu Isa aleyhisselam aýdanyna görä indi öňräk bolan gepdir-de, ýaňy ýakynda däl. Birinjisi sorapdyr. Dogulandan soň ýaşaýyş bardygyna ynanýarmyň diýipdir. Birinjisi. Hawa, ynanýaryn. Hemmä belli bolşy ýaly, dogulandan soň ýaşaýyş bar. Bize garaşýan zatlara taýar we güýçli bolmak üçin biz bärdediris. Many çykdymy? Hawa, ynanýaryn, dogulandan soň ýaşaýyş barmy ýokmy diýip sorapdy biri-birinden. Hawa ahyr, bar ahyr. Hemmä belli boluşy ýaly, dogulandan soň ýaşaýyş bar. Bize garaşýan zatlara, bize garaşýan dogulandan soň, bize garaşýan zatlara taýar we güýçli bolmak üçin biz bärdediris diýipdir. Aňryksat edýär. Dogulandan soň ýaşaýyş ýok. Sen göz öňüňe getirip bilermiň, dogulandan soň ýaşaýşyň nähili boljakdygyny diýipdir. Ýaşaýyş ýok ahyr diýipdir, dogulandan soň. Sen göz öňüňe getirip bileňmi diýipdir. Men hemme aýratynlyklary Hemme nemeler bilen, hemme aýratynlyklaryny bilmeýärin, ýöne ol ýerde giňlik, köp ýagtylyk we şadyýanlyk bolar. Meselem, biz öz agzymyz bilen iýeris diýipdir. Indi bular, ha, yzyna okap berene. Indi aňyrky aýdýardy, bularyň barysy gülkünç diýipdi zatlar. Biziň öz göbegimiz bar. Ol bizi iýmitlendirýär. Dogulansoň ýaşaýyş gutarýar. Aňyrdan häli hiç kim, hiç haçan gaýtyp gelen däldir diýipdir. Aňyrdan hiç kim hiç haçan gaýtyp gelen däldir diýipdir. Dogulanlar täzeden girenok diýýär. Dogry da ahyr, ha? Dogulanlar täzeden hiç kim gaýtyp gelen däldir diýipdir. Bir zaten meňzep barýar asta ýuwaş, ha? Asta ýuwaş bir zata meňzep barýarmy ýokmy? Bilmedim. Dogulansoň ýaşaýşyň nähili boljakdygyny, ýöne näme bolsa-da biz anyk ejeni göreris we ol bize hossarlyk eder diýipdir. Ejemi? Sen ejeniň barlygyna ynanýarmyň? Hany ol, nirede, görkez diýipdir. Käbirleriniň soraglaryna, hä? Käbirleriniň soraglaryna dogry gep barýar. Ol hemme ýerde diýipdir. Ol biziň daş töweregimizde, onuň barlygy sebäpli ýaşaýarys. Eger eje bolmasady, biz hem bolmazdyk. Ejesiz biz hiç kim diýipdir. Ýene maňyrka diýýär. Bularyň hemmesi ýalan. Men hiç hili ejäni görmedim we-de ynanmaýaryn diýipdir. Ýok, men ylalaşmaýaryn. Käwagt hemme ýerler sessiz bolan wagtynda, iň soňky gepi indi bu. Käwagt hemme ýerler sessiz bolan wagtynda onuň sesini we bize seredip hoşallyk edip duranyny duýsa bolar. Men ynanýaryn, biziň hakyky ýaşaýşymyz dogulandan soň başlar. Sen ynanarmyň? diýip gutarypdyr. Many çykdymy çykmadymy bilmedim de okadym goýdum da ýöne. Hop. Tarikatymyz Allaha şükür prezidentiň hossarçylygynda tarikatymyz Nakşbendiýe tarikasy öňdenem aýdýas. Nakşbendiýe tarikasynda Alymlar silsile-i aliýe köp geçen uly-uly alymlar, silsile-i aliýeň alymlary. Şolardan bir-iki sanysy bizde ýatyr, Allaha şükür, Türkmenistanymyzda. Ine meselem, Ýusup Hamadani, Ýusup Hamadani uly pirlerden 1048-nji ýyl dogulup, 1140-njy ýyl, 92 ýaşynda dünýäden geçen adam. Şony iki uly sany şägirti, şägirtleri köp bolan iki uly sany iki uly şägirti biri Ýassewi, Ahmet Ýassewi, birem Abduhalyk Gyždywany diýen. Ana. Abduhalyk Gyždywany eşden bolsaňyz Üweýsilerden. Eşden bolsaňyz Üweýsilerden. Üweýs diýen nämedi? Özüni görmän görmedik adamyndan sapak alana Üweýs diýilýän eken. Görmedik adamyndan sapak alana Üweýs diýilýän eken. Üweýsilerden. Ana şu Abduhalyk Gyždywanyny çykaran 11 sany kadasy bar eken. 11 sany kadasy bar eken. Şony Bahaweddin Nakşbend hezretleri halka giň ýaýan eken. Abduhalyk Gyždywany çykarypdyr bu kadany, 11 kadany özüniň şägirtlerine, ýakynlaryna öwreden. Ýöne Bahaweddin Nakşbendi, ýagny Bahaweddin Nakşbendi Üweýsilerden Abduhalyk Gyždywany bilen arasynda näçe ýyl bar ine. Bahaweddin Nakşbendi 1318-nji ýyl dünýä gelen bolsa, 1100 Kyrkynjy ýyl Ýusup Hamadany dünýäden geçen bolsa, Abduhalyk Gyždwany 1199-njy ýyl dünýäden geçipdir. Ana, 1199-njy ýyl, 1318-nji ýyl arada şonça wagt bar. Ana berekella. Ana indi şona tezewwedu. Fe inne haýra zadi takwa diýen aýatyny Tezewwedu fe inne haýra zadi takwa diýen aýatyny şerhlap, şony şerhine 11 sany kada düzen eken. 11 sany kada. Muny tiz-tiz okaýyn. Näme üçin diýse, kadalar bir-birine ýakyn, biz biz däl, men düşündirip bilmänlikim üçin. Ýöne her haýsy bir uly zat Bakara suresi 197-nji aýat Tezewwedu diýen aýatyň şerhinde bar eken. Eý, ýolagçy diýen kadanyň her biriniň öňünde ýolagçy diýenini aýdýan eken. Eý, ýolagçy! Ýol azyksyz, kadasyz bolmaz. Ýoluň açyk, kalbyň rahat bolsun. Allah dostlarynyň ýakan çyralary ýoluňy ýagtyltsyn. Aýagyňy ynamly bas. Arkaýyn bol, ine saňa Abduhalyk Gyždywany we Bahaweddin Nakşbendiniň on bir sany çyrasy diýip başlaýan eken. Birinji çyra. Wukufy zamany. Wukufy zamany birinji çyra. Hawa. Wakf diýen, ýani Kuran okaýanlaryň hemmesem bilýär, wakf, wakf diýen togtamak ahyr, ha? Togtamak. Ana wukuf köpçüligi da, şunuň köplügi. Zaman zaman. Käwagt käwagt zamandan togtatyp dur diýen neme indi öz gowy düşündirýär indi azı. Eý ýolagçy, ýaşan döwrüňe göre parhly bol. Parhly bolsaň şeýtan aklyňy ogurlamaz. Eden işleriň we äden ädimleriňiň hasabyny ýöret. Nebsiňe gul bolma, wagtyň gadryny bil. Birinji kadasy eken. Wagtyň gadryny bil. Wagtyňy bir togtadyp al diýipdir. Şöyle bir Gaty görmeseňiz hekaýajyk goşup goýbersem şöyle. Bir o Afrikadamy nirrakda bir Maýa diýen siwilizasiýa ýaşap geçipdirmi men anygyny biljek däl. Ana. Ana şu Maýa diýen siwilizasiýa geçipdir. Şoň şony arheologlar şoň bir şäherini tapaýyn diýip ýola düşüpdirler. Ýola düşüpdirler. Indi şäheriň adamlary aňryk çydamaýar ahyr. Şeýle dälmi? Baryp şu Afrikadanmy, Amerikadanmy özüni ýerli halkyndan ýa gara tellileri habeş negrlerden alyp bir 10-15 sany negri alyp özlerini eşekimi, atymy şulardanam alyp ýola düşüpdirler. Özem o döwürli palta degmedik tokaý içine girip gitdiler. Eý, gyn-da, gyn. Şondanam ýaňkyly bildirenok diýýär ýa. Ýa negrlere bilinmeýär diýýär. Eý, çapyp zat edip gidip barýarlar-da. Bular hiç zat etmese, bular ýadap galypdyr. Ýa şäherden balalar. Ýaňkyly eý, her haýsynyň elinde bir metrlik pyçak, gylyç diýesmi oňa, çapyp Gidip barýarlar diýe, bir mahal tarka togtapdyrlar. Dur, dur diýip tarka togtapdyrlar. Geplemän durlar diýe. O bular ýa arheologlar yzyny etge, ýör, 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 gideli, gideli, wagt, wagt geçip barýar, wagt, o biz barmaly, neme etmeli biz, aý diýse. Ýok. Gep zat olary düşündirip bolmasa. Ýok, geplemeýär diýýär, ýaňkylar dula diýýär. Oşun zordan arasynda dilmaçy bar ahyr. Bularyň üstünden seretip ýören dilmaçyna, ýa terjimen, perevodçikine aýdy, o habarlaş bular bilen ahyr. Togtak galdy ahyr bular. Daş kesen ýaly togtak galdylar. O näme boldy ahyr? Gyssagly gitmeli, barmaly. Zat diýse, edim çalt gidip durus. Ruhlarymyz yzda galyp gitdi diýip aýtdy diýip. Dün çalt gidip barýas. Ruhlarymyz yzda galyp gitdi diýipdir. Ýaňky negrle. Bu teýinde bir many bardyr da, ýöne men düşündirip bilmedik bolsam, bagyşlaň. Wukufy zaman, käwagt käwagt bir togtap al, Özüňi özüň hasap edip, bugün 24 saat, bugünki 24 saatyň geçdi ýatjak wagtyňda. Näme özüňe peýda etdiň, näme zelel etdiň diýip, hä? Mundan peýdalandyňmy ýokmy? Bugünki günüň düýnki günüňe meňzedimi? Ýa düýnki günüňdenem pesräk boldumy? Hı? Pygamberimiz näme diýdi? Düýnki günüň bugünki güne deň gelip galsa ikisem deň-de. Hiç zat artdyran zadyň ýok. Düýnem eden işiň şo, bugünem eden işiň şo. Sen zyýan çekijilerdendirsiň diýipdir Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bir zat bolsam artdyr ahyr sen diýipdir. Ýa ahyratyň üçin bir harp artdyr, ýa dünýäň üçin bir teňňe diýipdir. Bir zat artdyrmaly. Artdyrmasaň, sen zyýan çekijilerden diýipdir. Ýagşy. E, ýolagçy ikinjisi, wukufy adab. Allany köp ýatla, köp zikir etmäne ünüs ber. Durmuşyňda san bolsun diýipdir. Durmuşyňda san bolsun. Ine Allaha şükür, Allaha şükür. Biz biz ine oturanlaryň hemmesi şu biziň bu töwerekler, diňe bu oturanlar da biziň bu töwerekler hemmesi Allaha şükür tarikatda. Näme üçin? Näme üçin diýse? Namaz okandan soň Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber diýip sanamajak adam ýok. Ine telewizorda görýäňiz, içiňizde baryp gelenler bar. Ularak ýurtlara barsaň, meselem Arap. Arapa barsaň, namazdan soň sanap oturanyny gördüňmi şolar? Ýok. Sany ýok. O sanamaly hadysda bar zat diýseň, o mustahap o diýe, nefil o diýe. Mustahap o diýe, nefil o diýe. Ana o tarikat Durmuşyňa bir san giriz diýe. Indi o 33 Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber bize özümize ýakyn bolup galdy. Indi şondan hem başga bir san giriz aýmaly diýip du. Bir san giriz durmuşyňa. Ey, näme san bar durmuşyňda? Näme sanyň bar diýse, ey, günde bir yüz bir gezek Estağfurullahal azim diýip ýör. Ha, berekallah. Ýok, e, men 202 gezek aýdyn, ikindiden soňam aýdyn ahyr men. Berekella. Bismillahny aýdyn men. Berekella. Auzu billahi mineşşeýtanirrajim goýdy, goşup aýdyn. Birine 100, birine 200. Boldy. Dym bolmadym diýende kime agyr düşmese, kime agyr düşmese hemmesini ýygnanyňda, hemmesini ýygnan 10 minutyň gitmez. Ba 15 minutyň gitsin. Her günümizde 500 jagaz, 500 jagaz san, 500 gezek Allah diýsek, 500 gezek Allah diýsek, elinden geldikle dem alman aýtsa, ýüz ýüzden 5 jagaz gezek. Aý, dem alman aýtyp bilmedikler dem alybam aýdybersin. 500 jagaz Allah diýsek, inşallah, inşallah geljekimiz bar, Huda bolsa. Gepiň gysgasy, durmuşymyza näme girizmeli? San girizmeli diýipdir. Durmuşyňda san bolsun. Eger bu ýoluň ýolagçysy, bu ýoluň ýolagçysy, biz ýolagçy däl ahyr. Hä? Hemmemiz gidip barýas. Hä? Bu neme daýdy, e, ýadymda ýok, Aristotelmi şu ýunanlardan biri, greklerden biri aýdypdyr. E, wagt geçip barýar o wah, e, ýaňy ýakynda 2000-nji ýyl o zat diýjek bolsaň, eý, wagtda sen geçip barýaň diýipdir. Dogrymy? Wagt däl-ow, biz geçip barýas ahyr. Eger bu ýoluň ýolagçysy üç gün Allany ýatlamasa, kalby hassalanar. Bu ýoluň ýolagçysy, bu ýolda ýörejek bolsaň, bu ýoluň ýolagçysy, bu ýoluň ýolagçysy. Din diýen sözüň bir manysy, din sözüniň bir manysy jogapkär diýen eken. Näme? Jogapkär. Ahyr, menem musulman diýdiňmi? Sen jogapkär. Köp zata jogap berýäň sen. Çagalaryň sen jogap bermeli. Heleňe jogap bermeli. Heleň üçin hem jogap bermeli. Maşgalaň üçin, iniň üçin, agaň üçin, dädeň üçin, gepiň gysgasy, obaň üçin, ýurduň üçin jogap bermeli hemme zata. Eden işiňe jogap bermeli. Jogapkär adam. Ha? Derdiňe derman tapylmaz. Üç gün ýatdan çykaryp goýberseň, üç gün Alla diýen sözi agzyňa almasaň, Hyzyr aleýhissalam dan bir rowaýat bar. Hyzyr aleýhissalamdan. Eý, muny hemmesini okup bolmajak. Hyzyr aleýhissalamdan bir rowaýat. Bir adam bar eken, otursam Alla, tursam Alla, ýatsam Alla, hemişe Alla diýen eken-de. Bir güni şeýtan aleýhillana bir owadan bir ýaşulyň suratynda sakgally, ak sakgally, donly gelipdir-de, Salam älek. Gurgunmy diýipdir. E şükür-ow, Allaha şükür diýipdir. E men eşitdim sen hemme zatda hemişe Alla diýeň diýipdir. Hawa indi elimizden gel bary şu ahyr başga zat elimizden gelmese saňa bir sorag diýipdir. Şonça Alla Alla diýeň, e bir gezek hä bendem diýdimi saňa diýipdir. E ýok ony eşitmedim diýipdir. Onda näme gaýtalaber bu Allanyň kellesini artyp diýipdir. Hawa. Alla Alla Alla. Goý sen ahyr sen bir bir eşitmeseň, hä bendem diýenini eşitmeseň, diňe aýdyberip aýdyberip. Hawa. O saglaryň işi däl diýipdir. A bu pahyram ynanyp, Eý, ýaşuly dogry aýdýaň-aý, bir gezek hem eşitmedim men diýipdir. Hä bendem diýenini eşidemok diýipdir. Goýupdyr şondan soň. Üç gün geçdi, bäş gün geçdi. Ýaňy aýtdy ahyr, ha? Derdiňe derman tapylmaz soň. Üç gün geçdi, derdiňe soň derman tapylmaýar. Üç gün geçdi, bäş gün geçdi, Hyzyr aleyhisselam geldi. Salam älek. Hawa, Hyzyr aleyhisselam adam suratynda ahyr. Hyzyr aleyhisselam geldi. Salam älek. Näli? Ey, Diňe şükür diýäýinmi diýipdir. Näme üçin o Allany goşmaý Allaga şükür diýmeýäň? Eý bir ýaşuly geldi ýaman sowatly adam eken diýipdir. Maňa düşündirip gitdi diýipdir. Diňe Alla Alla diýip Allanyň kellesini agyrt bolduň sen ahyr. Bir gezek hem saňa lebbeý diýmese, hä bendem diýmese, ahyr maňa ýaman gowy düşündirdi diýipdir. Men goýdum şondan soň Alla diýmän diýipdir. Wah diýipdir, sen şu gelen kimligini bir bilýämiň diýipdir. Şeýtan dahyr o diýipdir. Seni ýoldan urmak üçin etdi bu, bu işi diýipdir. Allany diliňden goýman dursaň, dym bolmadym diýen, dym bolmadym diýende bir sagatyňa bir Alla bolsa, Allaga şu biziň ýurtumyzda sagat däl, her minutda bar. Dym bolsa bismillah diýes, biri soraşsa Allaga şükür diýes. Dym bolmasa biri bir zat kömek etip gitse Alla ýalkasyn diýes. Manysyny düşünmesek hem Alla ýalkasyn uly zat ahyr o. Alla ýalkasyn, Alla seniň günäňi geçsin diýip. Özi manysyna düşünmesem Alla ýalkasyn diýip dur. Alla seniň günäňi geçsin diýip dur. Maňa şeýdip gowy zat etdiň, Alla seniň günäňi geçsin. Alla ýalkasyn diýip dur. Eger bu ýoluň ýolagçysy üç gün Allany ýatlamasa, kalby hassalanar, derdine derman tapylmaz. Allany yzygider ýatlasaň, kalbyň rahat tapar, hatyrjem bolarsyň. Belli, belli bir sanda tohtap al diýipdir. Inşallah. Indiki sapar okarys, galanyny Huda buýursa. Belli bir sanda tohtap al. Ine meselem, halkymyzyň bir däbi bar. Halkda şoň ýaly bir däp bar. Ine meselem men molla bolansoň mollalaryň däbini aýdaýyn. Ýedi jumalyk sowup ýören bir molla bolsa, märeke sowup ýör. Ýedisini sowýar, jumalygyny sowýar, höwül namazyny okap berýär. Diňe pahyryňky märeke bilen. Pahyra käwagt käwagt aýdaýmasalar toý ýok. Diňe märeke aýdýarlar pahyra. Ana şol adam, şol adam belli bir wagtdan dym bolmadym diýende 10-15 gün togtamaly eken. Munuň 40 gutarandan ýene birini almany togtamaly eken, bir togtap almaly eken. Ahyr hemmesini ahyr nemetduň, nemetduň. Düşünikli ahyr, ha? Bir belli wagtdan soň toktap almaly eken, belli wagtda. Meselem, gassaplaryň kam 1000 boldy diýedämi? 1000 bolsa çäkdir diýip. Belli bir wagtdan soň bir toktap al diýipdir. Belli bir wagtdan soň bir toktap al diýipdir. Hop, bismillahirrahmanirrahim. Ana, pygamberimizden iki jagyz aýdaly soň Ana pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ana hemişe aýdyşymyzyň yzy hop. Aňyrda nememiz aňsat bolmaklyk üçin her sapar. aýdanymyz Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Abdullahyň ogly Abdulla Abdulmuttalibiň ogly Abdulmuttalib Haşymyň ogly Haşym Abdumannafyň ogly Abdumannafam Husaýyň ogly. Berekella. Yzyna Kilaby goşsak, yzyndan Mürreni goşsak has gowy bolar, ýöne soň goşarys nesip etse. Haw. Pygamberimiz agalary, Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem agalary Abdullah arasynda nirakdalygyny bilmekligimiz üçin. Ýöne başga bir kitaplarda başgaça boluşy mümkin. Ýaňy aýdyşym ýaly, ýöne ýalňyşyň diýip çykandan soň aýtsaňyz bolar. Haris iň ulusy. Zübeýr yzy, Abdullah oň yzy, Abu Talyp oň yzy, Hajy onuň yzy, Zyrar oň yzy, Mukawwim oň yzy, Abu Leheb oň yzy, Abbas oň yzy, iň körpesi hem Hemze eken. Indi Hemze beýtipdir, Abbas beýtipdir diýende, hä, olar kiçiräk eken o pygamberimiz dädesinden diýip neme eder ýaly. Pil wakasynyň 12-nji ýyly boldy indi. Pil wakasynyň 12-nji ýyly Pygamberimiz Abu Talypyň öýünde ýaşap ýör. Günlerden bir gün Abu Talypyň ýanyna Mekgeň adamlary geldi. Mekgeň ýaşululary, Mekgeň söwdagärleri geldi. Abu Talyp diýdi, bir haýyş bilen geldik ýanyňa. Biz 100 düýeli bir kerwen ýygnadyk diýipdirler. 100 düýeli. 100 düýeli. Baryp get, baryp ýatan bir eşelon da o. 100 düýeli bir kerwen ýygnadyk diýipdir. Şoňa bir ýolbaşçy bolsaň bir Şama baryp gelsek diýipdirler. Näme üçin gelip gelip Abu Talypdan soradylar. Töwerekdeki hemme araplar, o döwürde töwerekde aýry-aýry ýaşap ýören araplar bar. Aýry-aýry ýaşap ýören araplar bar. Bir arapyň üstünden bir arap geçmegi gyn. Bir arapyň üstünden bir arap geçmegi gyn. Bir, bir tiräň üstünden beýleki bir tire. Ýöne şu töwerekleriň hemme araplary, şu töwerekliň hemme araplary Kuraýyşdan gorkýarlar. Näme üçin? Pül wakasyny eşden olar. Pül wakasyny eşitdi. Käbäniň eýeleri diýip düşünýär nemeleri, Kureýşiň. Bulara degseň soň guşla geler diýip. Üstüňe guş geler. Bulara degseň bolmaýar, üstüňe guş geler diýip. Ha? Pül wakasyny indi o hemmemizem bilýäs, düşünikli ahyr, ha? O. Şo dereje näme diýsek, şo dereje oýlanylan zat 120 müň guş gelip, esgerleri öldürip, üstlerine daş taşap, şu daşlary ýer, ýerde ýatan bir daşy göterip görse, şu ölüp ýatan esgeriň ady ýazgyly diýýär. Jelalaýyň kitabynda. Ýaňky daşy alsaň, ölüp ýatan esgeriň ady şonda ýazgyly diýýär. Indi aňrysyna o guşlar näme, tanyýamy olary? Hä? Guşlaryň eline surat berlen bar, şoň üstüne taşla diýip. Ana, şeýdip Abu Talyp razy boldy, bolýa bile baryp geläýeli diýdi. Gitmeli boldular. Pygamberimizem gelip Abu Talypy gujaklady-da ibermän duruberdi. Menem gitjek diýen ýaly edip. Oglum ahyr sen ýaş, ýolam gyn, agyr ahyr. Sen öýde oturyp dur, gelerin inşallah diýse, gözüne ýaş aýlady. Sallallahu aleyhi ve sellem. Gözüni ýaşyna çydap bilmän dädesine beren wadasy ýadyna düşüp wada berip galdy ahyr. Özümiňki ýaly et, gözümi garatsy ýaly et, serederin muňa diýip E bolýa diýdi. Bolýa, ýör diýdi. Aňyrkylar razy bolmasaň, aňyrkylar razy bolmasaň, ho, ýaş ahyr bu ýola çykan, ýok diýdi. Gitdik diýdi, alyp gitdi. Ana şeýdip sapara çykdylar. Indi bagyşlarsyňyz, ana saparda inşallah bolan wakalar bir-birinden gyzykly inşallah indiki sapar aýdar aýdyp bereris. Ahyr dawahum elhamdülillahi rabbil alamin. Bu ýerde eden wagyzymyzdan, eşden meselemizden dörän sogaplary öňinçä Pygamberimiz Muhammet Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bahş etdi. Öten geçenlerimizi, atalarymyz, babalarymyz, enelerimiz, mamalarymyz, daýylarymyz, daýzalarymyz hemmesini. Kime Kuran okamaklyga borçly bolýan bolsak, barçasyna bagş et. Ýatan ýerleri ýagty, imanlary hemra bolsun. Ýaňy aýdyşymyz ýaly, ýurdumyzy hemişe parahat etsin, bela-beterlerden Allahyň özi gorasyn, Prezidentimizem jany sag, başy dik bolsun, hemişe halkymyz üçin, ilimiz üçin edip duran işleri rowaçly bolsun. Näme köňlümizde bolsa, meselem, ogul sorap ýörüsmi, gyz sorap ýörüsmi, jaý sorap ýörüsmi, saglyk sorap ýörüsmi, abraý sorap ýörüsmi, näme sorap ýören bolsak, şu sorap ýören zatlarymyzy Allaň özi bersin. Hiç haçan nädeýin diýen sözi aýtdyrmagaý bize. Perzentlerimizem akylly huşly etgeý. Gepimizden çykmaýan ynsaply etgeý. Geljekde şulany bagtyna tagtyna süýenip ýaşamak bizem nesip etgeý. Eý Huda beýik Biribar özüňe laýyk bende bolmaklyga, pygamberimize laýyk ummat bolmaklyga bizere nesip etip, özüň razy bolýan işlere bize urukdyryp, özüň narazy bolýan işlerden bizi aman sakla. Allahumma salli ala seyyidina Muhammedin nebil ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Kan haja halkymyza, prezidentimize. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Ve la hawle ve la kuvvete illa billah. Esselatu vesselamu ala Resulillah. Edilen doga dileglerden razy.